grow some more. I like exploring, I'm Kayo. So many things to do, each day is something new. I'll share them with you, I'm Kayo. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff, I'm Kayo. Kayo, Kayo, I'm Kayo. That's me. Kayo Antarktida gidiyor. Tomuz pasladı. Kayo ve dostları ova neçe ısı olsa da daşarta top oynamaktan yüze vurmezdiler. Mangaklı. Inni manga. Manga doklang. Aho manga feredin. Aho manga feredin. Ben dedim. Benim alayınla. İyi misin? Yağdaylan qoğmi. Kayo'nun başı aylanıptı. Muňa dostu Jeffrem gıynanıptı. Bu ne sıcak. Hovaň ıssydygyny ýakyp ýandyrıp barýar. Kaka, Jeffrey yıktı. Men bilip yıkmadım ha. Hiç ýeriň agyrmaddymy? Rozik bir öpse hem mağırın ayırlar. Inni gowuldymy? Hawa, meni bağışla Kayo. Jason saňa erbetlik etmer. Men adım Jeffrey. Käwat, men siziň atlyňyzy ýalňyş baýdan bagyşlap berýin. Kayo Jeffrey bilip ýereýän nädir? Onsoň oýuna bular ile latlar köp bolýar. Kayo'nun entegem keypi yoktu. Oyun oynanmak haly dostu seri saply bolsa hiç tat bolmajagyny bilýärdi. Buğdaymak satyan daha iyi gelýär. Şu ıssy howada doňdurma ýesek keme bolmazdy. Sağ ol, dondurmaýar, dondurma. Rozi gelani, men seni götüreýin. Dondurma, hey dayı. Qaraşa ayda. Kovdugyny. Hemmeňde de ýeter çağılar. Burası gel. Bu yer soğukmay. Keşke hava. Emme yaşlılar yer soğuk olaydı da. Diňe gışta hava soğuk bolýar. Şoňa tomuzsa hava ıssy bolýar. Antarktidada hebişe soğuk bolýarmyş. Entrikaň näme? Entrika däl, Antarktida diýdim. O yer ören soğuk yermiş. Bir kitapda okudum. Antarktida pingvinler ýaşaýan ýeridir. Pingvinler soğuk halaýandyrlar. Hadi bakalım. Hani daýym garaşdyrmaly. Her kim halan bu gaýmany alsyn. Rozi çaltyrak bol. Kaka bir de Antarktida barada gurrun garaýda. Ol ýören uzakda ýerleşýär. O ýerde buzdan dağlar bar. O ýerde pingvinler känmi ka? Gurrun garaýynda. Pingvinler kändir. Antarktida aňyrtyna göz ýetmeýän buzlukdyr. Howasam soğuk. Buzdan dağlar var diýdiň welin, olam doňdurma men diýem kanay. Hayır. Yok. O yer gar bilen örtülen adadyr. Maňa seretdiň. Hani Rozi, sen hem ýüzüňi ýuwaly. Kayo doňup duran dağlaňam elinäki doňdurma ýaly bolmagyny isläpdi.
Merhaba. Pingvinler salam. Vay canına. Bu yerin gowduğunu. Vay canına. Eyho, şokolatlı dondurma da var eken o. O çikolata Önkü dondurma hafifcidi. Bana bakın. Anı bana seredin, benim pingvin. Ben de. Benim. Kayo. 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 Brr. Kaka, sen doğru aydıpsın. Antapçıda çınlanım soğuk gerekeni. Üşediniz mi? Onna men size peç yakayın. O zaman çocuklar. Ay yok. Biz üşemedik. Dine üşüyen yal ettik. Doğrusu avkem derledigim. Yok. Men size ananamok. Ören ısı. Çok sıcak. Yanlanıp var ya. Isı. Yer bol ya. Siz meni inandırdınız. Han onna azıcık üşen. Kayo bilmeyen Jeffrey'in ayağına basıptı. Oňa gynanypdy. Meni bağışla dostum. Ayağından bilmem vassım. Ay inni gowlaşdy. Jeffrey'nin bağışlany üçin Kayo begenipdi. Kayo Jeffrey'nin bağışlady. Sebäbi Jeffrey'in bilmeyen yere ýykanyna anyk göz getiripdi. Olaň dostluklar dowam edipdi. Çağalar bağı. Tuttum. Meni tutup bilmersin. Men balıktanım çalasınların. Balıktanım çalasınların. Anha seni tuttum. Merhaba. Men adım Kayo. Senin adın näme? Livo. Men mollumyň ýanyna baraýyn. Sen şu ýerde garaş, men derrew gelýän. Hayvan Biz berde oyun oynayas. Ýöne bu oyunda her kim bir hayvan bolmaly. Mene bir gut bolýan. Senem haýsy haywan ýysaň saýla bermeli. Eyfan bayguş bolýa. Jeffrey ýolbors bolýa. Clementar lehan galyk, Leo da at. O täze gelmi? Awa, şu wagt geldi. Oň ady Livo, çekinçeň ekeni. Tuttum. Çağalar. Kayo çağalar bagyna gelen ilkinji günni ýatlady. Gelen günler olam çekinjeňdi. Ýöne oň çekinjeňligi uzaga gitmedi. Çocuklar, Çağalar, anha bize täze mihman geldi. Oň ady Livo. O şu günden başlap size goşular. Seret Livo, bular Xavier, Kayo, Eri, Clementar, Carrie, Mary, Clementar, Jeffrey, Jason. Bugün sizi ýetgeşik zatlar bilen tanıştyraryn.
O näme kaýdyň da? Men size akvarium görkezjek. Vay gowdygyny, tizrak göräýelle. Bu akvarium bize täze geldi. Muny siziň hem halajaňyzy men bilýän. Kayo geň alyp akvariuma seredýärdi. Şu wagta çenni bular ýaly üýtgeşik balyklar görmänni. Bular üýtgeşik balyklar. Anha bular Yaponiýadan gelen balyklar. Bular Angliýadan gelen balyklar. Bulun içinde lehen balyk ýokmy ka? Molum lehen wamy? Lehen balyk akvariuma sogup bilmez ahyrin. Bu üstü keşdeli balygyň ady näme? O balyk näme? Livo, sen oň adyny bilýärmi? Dogrusu men olaň hemmesiniň adyny bilemok. Men ertir size balyklar hakynda kitap getirerin. Bulun içinde leňeje bar eken ha? Men size akvariumy nähil arasy saklamagyna möwrederin. Iň esas zat bolsa balyklary her gün ýyda gedip durmaly. Olara men ýymit berjek. Men Olara her gün biriňiz ýymit berersiňiz, anha şoň içinde atlaňyz we kimiň ady çyksa şo gün şo balyklara sereder. Kim çykdy ka? Kayo. sag bolun. Olara ilkinji gün men seretmeli boldum. Anha şolary berseň şu günlükçe yeterlik bolar. Käli ýymit bermek bolanok. Kayo balyklaryň ýymitini ýere gaçyrman saklady. Oňa berilen iş ören möhüm iş. Ol işiniň höttesinden gelipdi. Olar öräni ajygypdyr, olaň işine seretsene. Elimize renkli kalamlamyz alyp olaň suratyny çeksek neçik bolar? Kayo balyklara berilen ýymit az diýip pikir edýärdi. Balyklara ýene bir zatlar berilse doýmak ahmal diýip içini gepletdi. Kayo özüne akvarium içine ýüzüp ýörenini gözeňine getirdi. Alyň, ýene azyrak alyň. İşte burada. Alyň. Akşam Bu ýeri öräni üýtgeşik. Akşamlyk edinmeli wagty boldy. onlara çok Ýene fazla olara köp ýymit berýän. Ýene olar entegan doýanoga. Käbir balyklar doýman bilenok, näçe bersen ýýärler. Olar köpüýse çişip ölerler. yemekten ölürler. Ýok. Kayo balyklara köp ýymit berip olary doýurasy gelipdi. Senenniki de ýadyňdan çykarma. Köp ýymit olar üçin diýanly. Balıklar için zarar. Bolýarmy? Bolýa. Men beren ýymitlemi ýygyna çykaryp alaýar. Salyangozlar. Men ertir bular üçin üýtgeşik zatlarym getirerin. Kimet bilen naharlaýar. Olar gurçugam halaýarlarmy? Hawa. Olar onu tordyň deregini ýýärler. Siziň öňüňizde akvarium barmy näme? Hawa bar. Onda da şu iki sesçe var. İçinde de köp balıklar var. Sen akvaryum içine yüzsem dip arzu etmedin, he? Hawa, köp arzu ettim. Anha şu balığa seret. Kâteler şu balığın kuyruğundan tutup suğun içine yüzüp yörenmi? Gözüme getirýän. Menem şeýle. Beýlek balıklaryň atlaryny bilýärmi? Anha şu balyga zebra balygy diýerler. Garasyna bolsa miçene. Anha muňa da teneçir diýerler. A bu bolsa leňeç. Levon, sena balyklar barada köp zat bilýän ekeniň. Bize olar barada näme bilýän bolsaň gurrun ber. Livonlaryň öýünde mundanam ullakan akvarium barmyş. Dürli balyklarym barmyş. Siziň öňüňizde akvarium lehen balyk sygýarmy? Ay, onça ullal. Men bu balyklaryň suratyny tökmän çekerin. Kayo, Livonun utanjak dälligini bilipdi. Sebäbi oň bilen eýýän hemmeler dostlaşypdy. Şu balygyň ady näme? Oň ady gaýçy guýruk. Başga bilmeýängiz barmy? Men bilen aýlanmaga gidersiňizmi? Exploring, exploring, take a trip with me. Exploring, exploring, there's lots for us to see.
Take a map and compass, put on your special hat. Let's go on an adventure, but leave behind your cat. Let's climb up that mountain, but try not to stop. Step by step we'll hike until we reach the top. Then let's explore the ocean, we'll go on a dive. Look at all those fish, hey, I think that rock's alive. Let's explore the planets, let's travel to the stars. Let's get in our rocket ship and blast off for Mars. I want to visit every country, explore from end to end. Learn about new places and make a lot of friends. Exploring, exploring, take a trip with me. Exploring, exploring, there's lots for us to see. Kayo'nun kalesi. oyunu. Kayo, Gilbert ve Teddy öz aralarına täze oyun oynamalyň karara gelýärler. Teddy, teretap bol, berde bir ajdarha ýatyr. Dur Gilbert, sen ören gorkak ajdarha ekeniň. Gilbert bu oyunu halamandy. Täze ajdarha tapaýmasaga bolanok. Ece, Gilbert'ı görmedin mi? Ay yok, mene görünnerlerin. Garagol pişecek diýsäni. Sen bizden gizlendiň mi? Rosie ören şadiyan görünýärdi. Kayo Rosie'nin ýanyna gitdi. Oyun oynalyň. Rosie, eskerlerine sapak geçýär. Men ajdarhadan goranmak üçin esger gerek boljak. Esger ajygypdyr. Hey çocuklar, Oyuncaklaryňyzy paýlaşyp oýnaberin. Ýöne alalaşyp oynaň. Gutulary görüp Kayo'ň aklyna täze bir pikir geldi. Ece, oynamak üçin şu gutulaňy beräýdi. Bolýa oglum, ýöne jigiň bilen bile oynagyn. Bilece oynajak. Benimle oyun oyna. Rosie, ikimiz bile oynasmy? Bebe oynaly. Jay galdyraly. Ondan ajdarha ýok. Kayo'nun keypi gaçypdy. Ol jigitini gorkutmak islemänni. Bir şey yok. Rosie, berde gorkur ýal zat ýok. Men ajdarhamy sen eskerleň tutar. Gilbert ajdarha bolýa. Bizem şu köşkde oturarys. Sen hem şagydy bolasyň nelýämi? He? Şagydy Rosie. Ben de prens. Menem şahzada boljak. Ama Ýöne başda köşk gallyrmaly. Rosie şagydy. Kayo, maňa seret. Yer nähili işleňiz gowmy? Şuňa penjere goýmaly boljak. Bize kömek edersiň-de. Bolýa, men size kömek ederim. hemen Hany dönelim. göreli? Bakalım. Anha. İşte. Rosie. Rosie kızıl renk halaya. Kayo renkli kalamlarynyň ýarsyny jigitine berdi. Biraz sonra Gutular owa dönleşip başlapdy. Ören gowy. Olamaz. Ay yo, bu ýa bolup bilmez. Bu ýerik bira ruhsatsız giripdir. Şimdi Olan köşkü taýardy.
Inni Kayo da şahzada ýaly bolmaly. Özüme şahzadan eşiklerini tapmaly. Pekala. Ruzi gıydım. Evet, Rosie. Sana da şahidin Sana eşiklerini bir tapmalı prenses mı? Kıyafeti bulalım mı canım? Ne dersin? Ava kaka. Maňa şahzada Kayo diýerler. Anha bu da men köşküm. Kayo özüne hakykatdanam şahzada ýaly duýady. Mine mogudan bolar. Inni olar oýun oýnamaga taýardylar. Ajdırha inni bizim köşkümede girip bilmez hanım şagydy Ruzi. Inni ajdırha niredeki? Kayo, ajdırha ha. Ol köşkün öňünde uklapdyr. Bizini daşaryk çykyp bilmez. Ajdırha uklady. Men näme etmeliň bilýän. Affedersiniz. Bağışlarsınız bolin. Öýümizin öňüne uklapsyňyz da. Sağ olun. Sağ olun. Bak, Beret, ajdırha oýanly. Han Gilbert, senem tidrak ýanymyza gel. Gilbert ajdırhan keşfini goýnap bilen okdy. Ajdırha ýene uklady. Bize uklabayan ajdırha bolmasa bolmaz. Men size täze ajdarha tap bersem nähil bolar? Andıran ejderlere ne? Ha? Kayo, maňa kömek et, men gorkýan. Şagydyň boşadyň, men sizden talap edýän. Ýok, bolup bilmez bu gahraman şahzada ekeni. Ajdırha bu ýerden git. Inne nowat bizde. Bizem sen tutarys. Şeýlelikde şahzada we şagyzy udynly gün oýunyny dowam etdiler. Olar ören şadyýandylar. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Kayo. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Kayo. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Kayo. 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 I'm Kayo. That's me. Arka Olom koltukta ýygyna yolcu. fiýahat. Kayo Kayo etrafta akşam acılypdy. yemeği yiyebilecekleri Yakynlardan bir restoran yerlerden bulmadı. nahar ýerýäl naharhana gözleýärdi. Maňa da ulug gerek. Yok, bolmaz. O menki. Yok, bolmaz. Yok. Çağlar, hani ýuwaşlap oturuň. Ay bolýa da. Meňne ulug oýnasyp gelen ogum. Bip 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 bip. Baba. Kaka, Efendim? Näme oğlum? entegim gelem zokmy? Hayır. Yo, entek gelem zok. Ýene biraz sabır edin. Baba, kaka men acıktım. Karnım eljuk diye. Menem acıktım. Biliyorum. Ýene basym bararys. Restoranda biz- Ýejeňizde bize garaşyp oturundur. Baba olamaz. Kaka, Rozi ben ulugum döwdi. Vardığımızda Baramyzsyň bakalım göräýim canım. efek. Çok az Ýine kaldı. ýetip barýar. Ben çok susadım. Rozi soğuk
Kaka pencereni açayda. Ay şediyen. Rozi, totu kuşal gepin aytılap durmaktan halit yadadım. Kayo'nun Ruziyaga har gelipdi. Garny gülen hakykatdan hem ajypdy. Kiňidem ýuwaş bolun. Bakın. Ine, işte teredin, hareket etti. teredin. Ay yok, innem bollay. Kaka mena korkyan. Her şey. Korkor ýalat ýok oğlum. Ben bir bakayım. Näme bolly qar? Aman. Bu nämeň alamaty? Kayo Ruzi'nin gorkony üçin gynanypdy. Oňa gögünlük bermäge synanyşypdy. Rozi, inne ağlama. Hemmedat gülýal bolar. Kaka, Efendim. Haydi ber oğlum. ejemiň ýanyna kaçan barýas? Çekicinin gelmesi. Uloň oňormaly ýerleri var. Gyssanma. Uzun sürmez. Ulağımız nire akıdıp barýarlar? Çekici biz. Onu bir ýerde bejerip bolanawa oğlum. Hawa çağılar hemmedat uğruna. Biz ulağın arkasyna minip gitmelimi? Siz men ýanyma minirdiňiz. Siz men kiýaly ulaga minip gördüňizmi? Yok. Ol ören ýannym hem rahatdyr. Yer dostlar, yaradymy? Awa, ulağımı siz bejerýäňizmi? Yok, men ony ustahana eltip bererim. Ulagyňyzy kakam mejerer. Kakam diýdiňizmi? Hawa, ýuklagyny ýazylgydyr. Salivon we ogly, men ogly kakamam aňyrdy işleýär. Adım Kayo. Men kakam ustaha däldir. Sen kakaňam elinden gelýän iş gaty kendir. Tamir edebilir. Kakamda çekiç bolmaly, eger gerek bolsa. Şanyňmy? Näme sen kakan gussamy? Meňem ulağım bejerip berýärdi. Görrüň bolmaz. Ine şu wagt ýokary galdy. Biraz howlukmasam. Yok, men öz ulağımma Ruzi tekerini ýardy. Oğlum Salivan daýan şu wagt işi eken. Sen uloňy öýde bejerer. Bolýa. Kaka meni acıyan. Birazdan Gyssanma Kayo'yu Kayo, men alacağım, şu wagt sen annemi ýejeňe jaň edeýin. Sana hafif Hani men taňa bir zatdyr alyp bereýin. Maňa şokoladly kökelerden gerek. Wahay, men ýalňyşlykdan beýlek kökel düýmüji wazaýypdyr. Şu bolýarmy ýa-da Maňa da berýäň-de. Düýmeye dugajyklara basyp görsem bolarmy? ýöne dogry düýmän baskynyň. Anne. Kayo'nun ejeti maşgalatynyň sagdynlygyny eşitip rahatlandy. Salam, siz hemişe maşgalaňyz bilen gelýärdiňiz. Kaýa dagyny ýerde? Olaram ýolda derrew geler. Bugün nähil naharlar bar? Bay Sullivan. Salivan ağa. Men berdi. Ýa-da dat yer ber. Uloňyz suw ýaly bolandyr. Kakamyň ulagy taýar boldy. A menki bolsa entegem ýörenok. Bay Sullivan. Siz maňa açar berip bilmermisiňiz? Ana, ho ýerde, eliňizi uladaýyn. Aha, Tam ine şu boljak. Kayo.
Kakasynyň ulogy bejerip berende Kayo diýsen begenipdi. Kayo kakasyna kömek etmegi halaýady. Ece, Salam oğlum. Ustahana gowy kenme, he? Awa. İkimizem ulaglanmady bejerdik. O ne hili kiňiz bolýaňyz? Meňe mulagym döwüldi Ece. Issy howaly gün. Howa ören ıssydy. Kayo'nun hovuza suwa düşesi gelýärdi. Oňa taýarlanmak aňsat düşmedi. Ol eşikler nähil geýmelligine bilen okdy. Şimdi Kayo gözlerine eýnegini nakdy. Ol taýynny. Bu da ne böyle? Berde näme ördek barmy? Ördek mi? He? Yok, ördek yok. Men Kayo. Dur. Yıklaýman. Ben de paletlerimi Men bulary aýagyma giýmen, elim alyp uçaýmasam. Ece, howda gidäýelle. Bugün işlenmezken ahire biz gidip bilmez. O näme üçin? Kakan bilen başka işler meýilleşdiripdik. Kayo gynanypdy. Oň howza gidesi gelipdi. Yüz. Ece, Ruziňem yüzesi gelýär. Ertir hemmemiz bilejekdir. Ýöne men şu gün gidesim gelýär. Gilbert'im yüzesi gelmändir onu. Gilbert, al su iç. Ece, Ruzi yere su dökýär. Kayo onu başka zat bilen süpürmeli. Men sana kömek edeýin diýipdim. Men daşaryp gidýän onu. Başka avyňam giýgin. Günü geçäýmesin, kremem unutma. Ece, oň iýsin halamoga. Bu sen teniňi rahatlandyrar. Ay, bolýar da Ece. güzel. Kayo, neferet men sana näme berýän? Sağ ol Ece. Kayo Gilbert'in bolup ýörüşine gülmän özüni saklap bilmedi. Ama hala Ýöne howda gidip bilmedik üçin integam gynanýady. Üstüň hapaladyň. Inne seni suwa düşürmesem bolmaz. Sen taýynlan, men suwa açaryn. Bolýar Ece. Hani şunalla taýynlan. Ece. Ece, su gelen oga. Bay hevile. Hani tut elimden. Kayo öz öýlerine de beýle hezilligiň bolup biljegine göz ýetirdi. Gilbert'in näme edip ýörenip bolsa entegem belli däl. Gilbert, hani gel senin? özel Bir takınna. Kayo ve Kayo bilen ejesi top oýnamagy gidip barýadylar. O nedir? O ne ama Ece? daha önce Men sana aýdypdym ahiryn, ýadyňa düşenokmy? Ha, yadıma düştü. Haçan geçmelerini orkadya şeyle değil mi? Affedersiniz. Nemele men itlerim seýilgäkiň ölýärdim bolýan. Aýsaňyz lan. Men oň nerede dön bilýän. Gerçekten. Çyndan bilýäňin. Nerede?
Göni gitseňiz taparsyňyz. Köp sağ olun. Kayo barjak yerin kar tasir edip tapmagy halaýady. Vermeye bayılırdı. Men bu tarafa gidesim gelýär. Pekala. Gorkma. Tamam, merak etme. Gorkma, olar hiç zat diýmez. Senin 2 sany itin barmy? Hawa, men olar bilen gezilenjetmegi halaýan. Kayo'nun ümitleri bilen gezilenje desi gelipdi. Bular ören çalasınlar. İşte bu. Ha şu yeri. Emma men beýle gitmekçi. Belki daha Sağ olun, görüşürüz. Bular ne diýär? Hani koşuşun. Yardım edelim. Size kömek gerek mi? Nalaç eden köpekler. Çok Bu eğlenceli. yeri ören gowy yer. yoldan Öňümden aýrylyň. Vay hayran galaymaly. Yer nähili men gitip haladyňyzmy? Oň ady Giller. Ol salamlaşýan milýär. Salam, men Kayo. topu atmaya Top atsan Giller derrew tutup getirýär. Berekella Giller. Aferin. Berekella. Salyalı Yer öyle değil nähili mi? haladyňmy? Sonra Son görüşürüz. görüşür. Onu bununla... Topuňy şuň bilen süpüräý. Bolýa. Kısa bir Yolla Kayo ejesiniň köýne dostlarynyň birine gabat geldi. Sen adın Kayo bolmaly. Itin adam gowy keni. onun adı Oň ady Maxwell. Salam Maxwell. O men bilen oýnarmy? Onu ýakyndan görüberlersiň. Neme topum oklasam tutup bilermi? üzgünüm. Ay ýok, ben oňa ruhsat berip biljek gel. Maxwell ütgüşük köpekdir. Maxwell Oň etmeli bir topar işi var ahry. İşeme diýämi? Hawa, o maňa kömek edýär. O näme işe diýä? bak Dogrusy men gözüm görenok. Maxwell maňa ýolum görkezýär. Çyndanam göreňdokmy? Hawa, Barbara daýdan görüp bilenok. Maxwell men ýörejek ýolum görkezýär. Kayo itlen kömek edip biljegine şo pursat anyk göz ýetiripdi. bana nasıl yardım Oň maňa nädip kömek edişini göresiň gelýärmi? Men saňa Barbara görüp bilenok diýdim ahyryn. Başyňy ranyň bilen ol sen görüp bilmez. ki eğer Maxwell maňa nädip kömek edýänini görmek isleseňiz, maňa aýtmaly bolarsyňyz. Bolýa, görjek. Ha, işe diýen. bu Men Maxwell'in şu yerden berk ýapyşýan, ola men niräge desim gelse diýär. Maxwell'in Kayo Maxwell ýaly birinji gezek görýärdi. çok hoşuna gitmişti. Maxwell şu Kayo anda ne Maxwell yapıyor, şu wagt Kayo? näme diýär? Ol otur. Ol oturan wagty ýüremegiň howpludygyny duýdurýar. Yapmaya çalışıyor. Hayran galaymaly. Iýdiňe gaýt. Nalaç edenler. Gaýdym Ay ýa. diýdi.
Kayo, Maxwell'ın ören gow köpekdigine göz yetiripdi. Kayo, Eşdilýän sesin ýoldan geçmäge çagyrýanlygyny bilýärdi. Inni geçdigem bolýa. Ama Ýöne Maxwell'ın entegem geçmek üçin ýerdiň duýupdy. Berekella Maxwell. Aferin. Berekella Maxwell. Sena gowja köpek ekening. Nahardaky çöpler. Bir öğleden Kayo sonra bilen Sera'laň oýunyna oýun oýnaýardy. oynuyorlardı. Sera, nahar ýeli gelle. 28, 29, 30. 30'da yetdim. Meňem seni açyk göräýin-nä? Senin tek ýaş ulalaňda bekarsyň. Maňa bükmäne ugradaýdy. Nahar ýemel wagt boldy, maňa saçak ýazmaga kömek et. Men saňa ýeni bir güne ugradaýarna. Sag bol, Kayo. Sen de bizim Kayo, senin naharyň biziň öýümizde ýeýdi. Men ejenden ruhsat alyp bererin. annen Men ejen aýtdym, bolýa diýdi. Sen Sera kömek et. Şu çöpler paýla. Bular näme? Olar nahar ýeline ulanylýan çöpler. Anha şeýdip nahar ýemeli. Üýtgeşik nahar ekeni. Gögenimlerden taýarlanan nahar. Men bular ýan naharlar halamok. Halamok. Bu näme? O ýumurtka bilen taýarlananlar. Arkaýny ber. Aferin sana. Tugolemy Kayo. Ilki başda çöp bilen nahar ýemek o diýen aňsa adam däldir. Kayo çöpde nahar ýeme aňsat däldigine göz ýetiripdi. Sera'nın pişijegi Asella Kayo'nun nahar işini halapdy. Yumurtkaly köken iliň bilen ýeseň bolýa. İstersen Kayo arkaýny ber. Bolýa. Sebzeyi Leyleklardan alıp iýber, olar saglyňa peýdalydyr. bak sen. Onu hateri Sera. Kayo hemme naharny ýyk gutordy. Kayo, sen gögenimle naharlary halamok diýipdiň welin. Bular üýtgeşik gögenim ekeni. Ol ajdyrhamy? Hawa, ol ajdarha. Onu ýüzüňe dakyp bolýar. Oo, çok Kayo, korkutucu bir sene gorkunç boldun. Vey be. Meňň gowry reňkim ýaşyl. Menem şeýle. Kayo, sen näme diýen? Çöp bilen ýemege tinanşýan. Ol çöp bilen ilen owa. Onu çöp bilen ýip bolmaz. Hayran galaýmaly. Maňa da çöp diýmäne ugradaýda Kayo. Kayo hem Sera öwredere zat tapypdy.